Indi musulmanlar yine bir hususiyatları aydınımızdan soň haramdygyny bildik, erbetligini bildik, nähil nejis zatdan, nähil habis zatdan bildik, indi şulara bagly bir zatlar bar. Haramdygyny bildik, biz içem zok, baram zok, koşulam zok, öýümüze salam zok, emma buňa da goşmaşa bir zatlar bar, bilmeli zatlar bar, we amel etmeli zatlarymyz bar, jemgyýetimizde de şol kesel bolupdyr, ýoň bolupdyr. Birinji öňe türkmeniň içinde arak içmek diýip şu görnüşde, şu döwürde boluşýar hakda ýoň bolmadyk. Hatta maktumulyň goşuly çilimkeş diýip bar, naskeş diýip bar, arakkeş diýip kan goşgusy bolsa da bize bilemzok. Es çilimkeşi şeýle bir ýamanna ýa, naskeşi şeýle bir ýamanna, hem arakkeş bardy, hem içerler diýe wagt geler, içerler diýdi. Bu görnüşde beýdip ýykylyp ýatan toýuna arak toýuna ýanky arak goýup şeý diýip her hojalykda içip arak içip berilen türkmen üçin öň bolmadyk. Bu haçan başlaýa? Kapyr biziň ýurdumyz basyp alandan soň getirip näme öz şol içkili zatlar biziň hem ýurdumyzda näme de kesel edýär. Bize de getirip ýokuşdurýar. Şolardan gelen zat. Toýda arak goýmak şu orsuň basyp aljyň getiren düzgünü bizde ýok. Türkmeniň hakyky bundan 100 ýyl öňüne gitsen türkmeniň toýuna arak goýmak diýen zat ýok. Türkmeniň erkegi aýry oturýar, aýaly aýry oturýar. Erkege erkek hyzmat edýär, aýaly aýal hyzmat edýär. Musulman toý, türkmen toý, peýgamberiň eden toý, peýgamberiň şeriatyna laýyk toý edipdir türkmen. Emma ol gyýyk waq her hilekke bulanmyjar bolup arak goýup böküşüp masgaraçylyk bolup buňal türkmeniň toý däl bu. Bu türkmeniň toý däl. Bu bizi basyp alan, basyp aljyň getirip bize ýokuşduryp giden toý. Indi bu mal biz ýolumyzy ýitirdik, üstüniň azgyndygyny bu wagt özümiz hem ýetirip otyrys, öňküden beter edip otyrys. Azgınlık ağzın üstesine de özümüzün koşup otuyoruz. Başka da yanlışlıkları. Bu özünü yitirmek, aslından uzaklaşmak, dininden uzaklaşmak başka hiç adamdır. Dedik näme diýme şu içki içmek, şu görnüşde şey diýip ýaýralyp biziň ýurdumda yerleşdirip giden Orsiýadyň ýanky Orsiýetden Sowet Soýuzynyň kommunistleriň ýurdumyz basyp alan düşmanlaryň getirip giden keseli şolardan ýokşan zat bize aslymyzda özümizde ýok, biziň bu görnüşde ýok. Diýdiňde şoňa degişli meseleler var, bilmeli näme olur. Şolaň birinjisi musulmanlar bilmeli zatlarymyzdan biri arakly toýlara, üýşmelenlere gitmeň we arakly saçaň başyna oturmagyň hukmy. İçem zok, öýümde salam zok, ne tawrakda içenler barda. Ya bolmasa toý edýärler, arakly toý näme etmeli? Barsaň bolýam şu arakly üýşmelenlere, toýlara ya barmaly, näme etmeli? Buňa jogap hukmyny diýäs musulman doganlar bellep geçişimiz ýaly arak hödürlemek, toý üýşmelenlerde arak goýmak haram. We peýgamberimiz tarapyndan lagnatlananlar. Birinji asl goýmak bolanyk. Melgun bolýan şol goýsaň. İçmeseň hem içirseň, hawa içýän bolsaň bir lagnat, içirýän bolsaň iki lagnat, hawa. Hawa şunu ýa-da näçe şunu edip berseň üstesine şonça lagnat ýagyp dur. Allah saklasyn. Edil şonuň ýaly musulmanlar özüň içmeseň-de içeni ýigrenseň de toýda we eslenlik üýşmeleňde arakly saçakda oturmak içinde haram bolan, tapawudy ýok, arak bolsun, başgasy bolsun. Üýşmeleňe barmak haram musulmanlar. Ýigrenýän içen ok, şonu da barmak bolanyk haram. Diňe musulmanlar ulamalar agzak geçe fetwalaryny bir ýagdaýda barıp bolýar. Egerde barıp nesihat edip, gepini diňledip, şol haramlygy gaýtarmaklyga, diliň bilen gaýtarmaklyga güýjüň ýetýän bolsa, o gepini diňlenýän bolsa, olar hem gepine amal eder diýip umydyň bolsa, barıp ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, ýanky söwüp gyýgyryp beýle nesihat ýok, ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, gowudyp näme sypaýlyk bilen nesihat etmeli, düşünürmeli. Bir şu ýagdaý. Egerde o da näme sen diňlenseň, o şol haramlygy aýrylmagyna sebäp bolup bilseň, barmaly şunu etmeli. Emma buna edip bilmejek bolsaň, ýa-da diýeňden soň gepiň diňlenmese, ondan hem turup gaýtmaly taýdan musulman doganlar. Çünki musulman doganlar, musulman adam Allah Taala'nın gazawynyň gelýän ýerine, Allah Taala'nın haram eden zadynyň ýanyna barmaly. Ýanky dersimiziň başynda okan aýatymyz Allah Taala näme diýdi? Uzaklaşyň diýdi. Uzaklaşmak näle mümkin? Sen bir tarapda, o da bir tarapda we şu uzaklaşmak. Ol aýry bir ýerde sen diýinden başga şeýdi uzaklaşmak. Şeýle var Allah Taala şunu bize şu görnüşde beýan edipdir. Näme musulman Allah Taala'nın gazawynyň bar ýerine, Allah Taala'nın haram eden zat edilýän ýerine, haramçylyk edilýän ýerde musulman oturmak bolmaýar, şaýat bolmak musulmana diýinden bolýan zatda musulmanlar. Bärde Allah Taala gazap edipdir, haram edipdir.
Görüyte kitab indiripdir, kitapta beyan edipdir, peygamberi aydypdir. Senem näme berdi Allah'ın gazabı inip dur, senem berdi hiç tat bolmadyk. Ola gowunu hoşlap otur, haram edip oturana, bize mazarana, çekinene, mulilin içinde içi oturmalı merakada, senem yanına oturmalı. Bu Müslüman adama asla bolacaklardır. Misal üçün, zina ediyanın yanına oturmak. Ne? Necis zat bolacaklardır ala şu. Namuslu, arlı adam hey edip bilir mi şunu? Bolmayı şey ala. O adam öldür yanına oturmak. Kan nöküp adam öldür o senem berdi otursan hiç zat bolmadık yalak. Ya olmasa donuz yiyanın yanına oturmak, maslık yiyanın yanına oturmak, ya olmasa oğurluğa da otursan hemen bersin, hiç tat bulmadık yani. Şular bolcaklatlar mı? Nehil necis zatlar, nehil ervet yiğrenci zatlar. Arabam şongalık Müslüman doğun. O da haram, o da haram. Allah-u Teala şuların hemmesini haram etti. Şurayan kağıdan zatlarımızın yanına bolmokluk, nehilekki necis, yiğrenci, ervet zat bolsa, aragam edil şongalık. Müslüman adam araq çileyen yerden hem oturmalılar, barmalılar, görünmeliler. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu babatında Tirmizi'de ve Ahmet'te geçen hadisinde diye Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahiri fela yek'ud ala maidetin yushrabu aleyha khamr. Kim Allah ve ahiret gününe iman eden bolsa araq çileyen saçakta oturmasın diye. Şu arakta oturuyanlara yürüyüp şolara aydılın şu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediptir. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman eden bolsa, şu dirileceğinize Allah'a inanyan bolsanız, ahirette dirileceğinize inanyan bolsanız, cennete cehenneme inanyan bolsanız, hesap kitabı inanyan bolsanız. Näme diye? Fela yek'ud ala maidetin yushrabu aleyha khamr. Araq içilen saçakta oturmasın dip aydı. Yani haram oturmak bolmayan Müslümanlar.